Biz Çelekene gittik. Çeleken Balkanın merkezinden 120 kilometr uzaklykda, dengizin garasynyňky yarım adada yerleşýän şäher. Çelekene gelen yerinde elinde ullakan balyk ulaw tutup duran Kıyat Hanyň ýadygärligini görmek bolýar. Yerli ilatyň aýtmagyna görä, bu ilkinji Çelekende nevit tapan adammış ve elindäki balyk ulawyň içinde nevit varmış. Çeleken Türkmenistanyň nevit gazyp alynýan şäheriniň biridir. 1877-nji ýylda ilkinji gezek bu ýerde nevit tapylypdyr we 200 milyon tonna nevitin zapasynyň bardygy Wikipediada aýdylýar. Çelekeniň täze ady Hazar. Hazar ady bu Hazar dengizimiziň adyna bagyşlanyp goýulan ad. Hazar diýmek dengiziň ady. Hazar süýjü kökü öndürýän markanyň ady. Hazar erkek adamyň ady. Hazar Dagystanyň Derwent raýonundaky owanyň ady. Hazar TV Azerbaýjanyň telekompaniýasy. Hazar Türkiýede bir köýlüň ady. Hazar Bakuda öndürilen radiotehnikanyň ady. Hazar Orta Asyrdaky türkü dillerde gepleýän çarwadar halkyň ady. Hazar Anjy Arena futbol stadionunyň öňkü ady. Universitet Hazar Bakuda bir universitetiň ady. Hazar Azerbaýjanda bir näçe futbol klublaryň köne we täze atlary. Hazar adalary Türkmenistanyňky we Azerbaýjanyňky adalaryň atlary. Hazar Garawun Post kanalymyzyň şuňky syýahat eden ýoda baý suwly, bol balykly, ajaýyp dengiziniň ady. Hazar şäherine giren ýerinde şeýle ýolda aýlanyp ýören düýeler görmek bolýar. Şäheriň öz boluşly arhitekturasy gören wadyňa nostalgiýa döwre taşlap, göwlüň açyp, desine şäherde ýürekden dynjalasyn gelýär. Çelekende Alaja portu var. Çeleken şäheri giren ýerinde dostlar şuňal iki tarapyň agaçlyklardan şeýle bir ýol we park diýseňem bolýar. Çeleken şäheriniň esasy mehman söýletlerinden birisi. İki gyrasy ýaşy jaýlar, dukanlar, supermarketler doly. Şu Çelekeni iň gowy çal satylýan ýere çalanmana gerlik. Ana Çeleken şäheri gatgygowy, gatgygyly, häzir çalalýar. Çelekeniň çölünde aýlanyp ýas, gatgygowy çölü we şeýle tekiz arasy çäle we gatywodan. Daň bilen günüň doguşuny Hazar dengizimiziň kenaryna garşallyk, suw we howanyň temperaturasy ören gowy we hiç ýyzyňa gaýdasyn gelmeýän duýguny başdan geçirýän. Dengiziň garasyna dynjalanyna esasy üns berilýän ýer bu dengiziň kenaryna ýakyn birinji liniýa diýilýän ýer we çägäsöw kenar bolmagy wajyp. Bize bu gezek birinji liniýadan çägäsöw kenardan nesip etdi. Dengize dynjalmaga gelende ýeki özüň gelseň iç gysgyn bolýar. Şonuň üçin dengize gelende hökman dostýarlaryň bilen üýüşip aýtsaň haskem gyzykly bolýar. Dostýarlar bilen dengize gelende biri nahar bişirýär, biri ot ýakýar, biri saçak ýedýär, men ýaly biri video düşürýär. Ýakyn çykmajak başdan geçirmeler marina atlanyň gawyn nur bilen. Her kimiň etýän işi belli. Üýüşip dengiziň suwundan, howasyndan, çägesinden dynjalmak galýar. Dostlar, erkekçe aýtdan, bugünkü videomyzyň sponsory Dağ Guruluş Karitlary. Eger de öýüňize bagyt getirmek we öýüňizi ören döwletleri gurmak isleýän bolsaňyz, onu ekranda görýän nomeruňyzdaky Dağ Guruluş Karitlary bilen habarlaşyp, döwletli öýüňizi gurup we remont edip bilersiňiz. Dengiziň orta arasyna suwa düşüp, dynjallyk we dengiziň lezzetini çıkardyk. Dostlar, biz Hazar dengiziň orta arasynda göne açyk dengiz ýok ýa. Açyk dengiz hiç ýyly kompromis ýok. Hakyky dengiz gitdik. Deniz gatywowy. Gömgök asman, gömgök suw. Awgust aýy Hazar dengiziniň barhatny sezony dowam etýär. Hazar dengizimiziň kenaryny balyklyklylaryň dürli görnüşlerinden bolan çäge ýaly üýüşip duran ýerleri görmek bolýar. Bu bolsa dengiziň garasyndaky baý mikrobiologiýanyň bardygyny görkezýär. Dengiziň egzotik tebigaty geň galdyrban bilýär. Şeýle ullukan ýylanlara dengize gabat gelip bolýar. Maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn diýip dynjalşyny dowam etýär. Elbetde dengiziň balygyndan hem iýdik. Hazar dengizimiziň balyklary Türkmenistanyňky iň tagamly balyklaryň birisidir. Şu wagt Hazar dengiziniň içinden ýörap barýar. Dengiziň butalary saýra, dengiziň näçe içine gitsen, şonça çuňlar başlaýar. Arkamyzda suwun içinde durýan jaýlar bar. Türkmenistanyň Hazar dengizi dünýäde iň aýratyn, iň üýtgeçli dengiziň birisi. Dengiziň suwunyň düzüminde ýotken we şeýle
dem alan wagtyň eýän bir ýoduň ysy bildirýär. Ýod bul adam saglygy üçin ören peýdaly. Adamyň kojasy deňiziň suwuna düşeni täzelenýär we deri keselleri hem emele gelmeýär. Yani deri kesellerinin öňüni almakda hem ören ol ähmiýeti bar. Şonuň üçin köp adam deňize gelip suwa düşmegi, deňizde güne ýanmagy. Dostlar, günün ıssy wagty saklanyp bilmän deňiziň suwuna girseňiz, onda güne ýanyp şeýle ýagdaý bolmagy mümkin. Çelekenne ýene gowy zatlaryň birisi ören gowy diýe çalyny içip bolýar. Umuman aýdanda çelekene bolan syýahatymyz şeýle geçdi. Çeleken gowy ýer eken. Onda dostlar ýozumyzyň şunyň ýaly owudan ýerlerini görmek üçin, bilmek üçin, tanamak üçin, gelip aýlanyp görmek üçin biziň kanalymyzda galyň. Görüşýänçe.